Üç qıllim. Abdullah gitti deyip umid üzüpdim. Bezirgenler gelip ondan uç qılly. Mejnun bolup dağdan dağa gezipdim. Galat bolly, gaňly köňlüm öç bolly. Gamdan dolup gally, boşan başlarım. Göz yumully çıtıldylar gaşlarım. Gurhan okap geden deňi duşlarım. Mal isteyip çete barıp seç qılly. Elif qaddym bolup bardy, neyley nun. Kepenler lewasym işdigimdir hun. Qaýsy anyk biliň eýledi mejnun. İllen günden ony aýra saç qılly. Pelek maňa otly lybas giydirip, ýaksam diýdi gül ýüzümi söýdürüp. Bina qıllym golly, barym köýdürüp. Şeytan demin urdy, söwdam puç bolly. Kapas içire galmış, kuşlar garaşıp, dura bilmez atlar böküp dızaşıp, ışkın köçesine düşdüm azaşıp, yasa ullar gelip, göğnüm paç qılly. Mağtym guly munna gelen görüşüp, öttüler duşumdan atın sürüşüp, deňim duşum Medinäge yörüşüp, yeke gallym, sırdaşlarım haç qılly.